Assalamu alaykum Safa Studio a'zolari. Girip gelen Roza bayramlarınız bilen neşiyörde pizzamız azankı 9'dan kechki 12 bireçeli işleye. Adresimiz Hayat Tohanadan gelişte, Keltemnara gelişte, sağ tarafınızda. Maksum Görgü'den gelişte, çep tarafınızda. Ekranlardan nomer kaldırıyan, halasanız dastavka etsenizden boluyor. Yarım saat önceden aytsanız dastavkayınızı yetiriyeli. Roza ayında skitkeleriň var. Ene aboneçiler opşy bahalarynam aýdyp ötjün. Halasanız şu ýerde agza çerberseňizden bolýar. Saýat ekemiz siz üçin hyzmatda. Ekranlarda işläp duran nomerler galdyrýan. Bemalal telefonlaşyp zakaz etseňiz bolýar. Saýatdaki bahalar bilen tanıştırıp ötsek, bir aboneçilere görsetsek. Aýtsaň. Hamburgerlerimiz 17.000 so'mdan. Fitçilerimiz 16.000 so'm. Lavaşlarınız ne? Lavaşlarımızın 40'lığı var, 45'ligi var. 45'ligi syrny bolýar, 40'lığı abişni bolýar. Pizzaların 6 xil pizza var, 3 xil razmerde. Pullary harajatlaryna garap bolýar. Göşlüğünün iň ulusy 120.000 so'm. Bular ha? Iň ulusy 120, ortaçasy 90, kiçisi 65.000 so'm pul bolýar. Üstün harajatlaryna garap bolýar da. Ekranlarda sizin nomerinizi kaldırıyak, dastavkayını yetirip bilýäňiz goýly bu adresi. Dastavky taksiden çıkaryp berýek. Eger 200.000 so'mdan köp zakaz etseler, zat zakaz etseler, taksinin yarım pulunu özümüz töleýek. Boldy. Lakmancılar var, ne 45.000 so'mdan, 60.000 so'mdan näler var, pideler var, suçuklu var. Hemme zat var. Bolýar. İşlerinize amat, Huda kalasa. Hotdoglarımız var, 3 xili razmerde hotdoglarımız var. Göş var 35.000 so'mdan. Sosiskalynyň iki türlüsü var. Ulusy 20.000 so'm, kiçisi 14.000 so'm. Azanky onun kechki 12:50 pon işläp berebilýär. Halasaňyz şu ýerde agza çerberseňiz hem bolýar. Videoň ahyrynda saçaň bezeligi videolaryny goýup etjin, şonu görürsün. Ben agza çerberip berdim. Gelýärler saçagy bezak goýýan. Halan zatyny zakaz etdiler. Onu ýani özleriniň aýtan zatyny goýup berýän saçagy. Akurat ne deyip, ilacak zatları koyup berýän. Aýtan zatlaryň zakazlaryny bişirip berýän, galan zatlaryň özleri bilen alyp gitýärler. Agzaçarçylar. Geçen ýylam şöýüp agzaçar berdim bir ay. Roza aýynda agaýlar skitka var. Telefonlaşýanys bemalal nomerlerimizi işläp durýar. Sag bolun, salamat bolun.